İki yurdun uğurdaş ministerliklerinin, pudoqloyun dolandırış idaralarının, hocalıq yönetiş idaralarının yol başçıları ve cevap ber işgärleri, iqtisadi hizmetdaşlyk boýunça hökümet ara Türkmen Ermen toporunun geçen meclisinden märi yerine yetiren işler baradaky maglumatlar bilen çykyş etdiler. Şu döwürde bilelikdäki tagallalar netijesinde yerine yetirilen işlerin jemlerine oňyň baha berildi. Şeýlehem Türkmenistan bilen Ermenistan Respublikasynyň arasyndaky söwda ykdysady gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we ony mundan meýlekde ösdürmegiň uğurlary araly maslahatlaşyldy. Şunda bu uğurdaky netijeli gatnaşyklary ýerli giňeltmek üçin ägirt uly mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. İki taraplaryň gatnaşyklar özara maglumat we tejribe alşmagyň möhüm şertini emele getirýär. Ermen tarapy dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökmüne ikrar edilen Türkmenistan bilen söwda ykdysady gatnaşyklary ösdürmäge uly gyzyklanma bildirýändigini nykdy. Şeýlehem mejlisiň dowamyna iki ýurdun degişli ministerlikleriniň we pudoqloyun dolandyrış idaralarynyň bilelikdäki taslamalary amala aşyrmaklarynyň mümkinçiliklerini garaldy. Şunda söwda dolanşygynyň mukdaryny artdyrmak, eksport mümkinçiliginiň uğurlaryny giňeltmek meseleleriniň wajypdygy barada aýdyldy. Taraplar hususy pudoqlaryň arasynda gatnaşyklар işeňleşdirmegiň, özara maglumat alşylmagynyň we bilelikdäki sergileri guramagyň wajypdygyny nykdylar. Maý oýunlar uğuru boýunça hemde söwda we ykdysady hyzmatdaşlygy giňeltmek maksady bilen iki ýurdun işewur toporlarynyň arasynda gatnaşyklary pogtalandyrmagyň, işewurlygy ösdürmegiň we maý oýun mümkinçiliklerini hassa giňeltmegiň uğurlaryna garaldy. Şunda ölümçilik toplumlarynyň arasynda hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ägirt uly geljeginiň bardygy bellenildi. Meclise iki ýurdun arasynda ýanyç energetika, ulug saglyk goraş, alym bilim, medeniýet, sport we syýahatçylyk uğurlary boýunça özara gatnaşyklary ösdürmegiň meselelerini garaldy. Bellenilýär ähli uğurlarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy işeňleşdirmek häzirki döwrüň möhüm wezipeläriniň hataryna durýar. Meclise başga da birnäçe uğurlar boýunça pikir alşmalar boldy we olar wagtda degişli çözgütler kabul edildi.